Karşıma gelin göğe bir ay bolu, dünyeme dolun yaktı güneş bolu. Sabırlan yan yine seni görmene, geçsin her günüm dinlesin bir şol günkü gözlerim. Yadımdan çıkan o yılgırayan gül yüzüm, aklımdan giden o şondan beri yürüp rahatlık tapan o aytsam söylerim alarmın bilem o. Karşıma gelin göğe bir ay bolu, dünyeme dolun yaktı güneş bolu. Sabırlan yan yeni seni görmene, geçsin her günüm dinlesin bir şol günkü güllerim. Yadımdan çıkan o yılgırayan gül yüzüm, aklımdan giden o şondan beri yürüp rahatlık tapan o aytsam söylerim alarmın bilem o. Yurdum Tanrı'nın nazar salan diyarı, yadarım ol, kışlarım ol, savam ol. Oğudu Hanım, Gorukta Tağ Doğam, Türkmen ilim, sen aman ol, aman ol. Esselamu aleyküm berkarar devletimizin, bakı bağıtiyarlık dövrünün, mekvalar, doğulur yolur edilerini kabunu hemmemde məlum ol şiyali, vilayetimizin Safarmıra Türkmen maş etrafında, Nagifların, Ağdiyir maşalasını bir uğudun, bağıt toylanyar elete, ara bağımızın, ecevül ve nicemizin, mekvan perdendi, orabiyendigimizin, bağıt toyu. Yaşlarımızı karşılayat edildiler, yerlerimizden örtürüp. Dans edin, kallarıp telleri, sayradıp dilleri, aydın aydanı. Düşüp başımda herkim, bizi dizinle dünyada bağıtlı yaşlar. Öğlen ya, senim çık yandı, gireni ya, toy mekana. Toy, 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 bugün bize toy, bugün bize toyu utlap gelin toyumuza. Ya toy, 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 bugün bize toy, elimiz berip ele gel bilece bağıt buralı. Vay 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 vay. Bağışı aydınlar aytsın, şadiyan sağlar çalıp hedel versinler. Hani hani mihmanlar durmasın, aylanıp güç tepsin, ezgin oynasın. Düşüp başımda herkim, bizi dizinle dünyada bağıtlı yaşlar. Öğlen ya, senim çık yandı, gireni ya, toy mekana. Toy, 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 bugün bize toy, bugün bize toyu utlap gelin toyumuza. Ya
toymaza ya. Toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz berip ele gel bilece vakit buralı. Toy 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 toy, bugün bizde toy. Bugün bizde toy utlap gelin toymaza ya. Toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz berip ele gel bilece vakit buralı. Vay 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 vay. Berekeler kurdak olun. Edin adamlar, hurmatly mehmanlar, yaşlarymyzy, ýani urad ýerligimizde, şerin gelmede şahatlyk şowkun bilen aramyzda garşaldyk diýarymyzda bir ajaýyp zaman. Çoňur hormatly ýani bilen mertebeli prezidentimiziň saýasyna jan watanymyz Türkmenistan gün-günden gözelleşýär, gün-günden bir ajaýyp döwre bätli şer edillerine şu günem. Saparymda Türkmen maşetrawynyň Nagiýewlaryň Agdyry maşgalasyna odan bagyt toý, Türkmen toý toýlanýar. Elbetde hormatly Araba agamyzyň mehman maşgalasy Ejegul ýeňemizin gara gözlerini görüp jahy dilleriniň söýen perdendi Murad Gelçanyň şerin gelmez bilen bagyt toý edýler. Ne ýaşlarymyzy şahatlyk şowkun bilen aramyzda garşaldyk, ýaşlarymyzy garşylanna ilkin jardylar ýene-de alyp barjyň, ýagny meň paýyma düşýär. Şoň üçin şotur nähli mehmanlaryň adyndan bugün köne bagyt toýun toýlayan goşa jowana elemiň ähli gowulklaryny toý gününe ýürekden dileýär. Murad Gelçan bagytly bolan goşa garraň, janyňa sag bolsun, sevgiňiz pek, nikahyňyz ýeketek bolsun, agyr ýükleriňiz awraňyz bolsun. Edil adamlar, hormatly mehmanlar, biziň türkmen halkymyzyň hiç bir halkyň kamyň demeýäne odan türkmen diýär bar. Şoriýaly toýlar toýlanana, tutulana gelene gel geçdip, oturana hyzmat edilýär, gitçegede serpay ýapylýar. Bizemäder türkmen agaň şol asaly däýepleriniň birine ýerip, anhaşy Nagiýewlaryň döwletli ojagyny ol hormatdan bilen sarpadan peýdalanýan elbetde şuň grabaral toýum, guramasy guraplaryny hormatly toý ýol başçylaryndan Aman Murat agamyz bolmaly. Men hormat bilen Aman Murat agamy sahnamyza çagyrýan sebäbi toýy gutlap görüşmedi ýardaşdan ýakyndan bir näçe mehmanlar gelipdir, mehmanda bolar ýolar, ýaş ol ýaş kişilerimiz gelipdir, şu gelen edilerimize Aman Murat agamyz bir hoş geldiňiz, tafa geldiňiz diýseňiz, muman ýaşlyk mehriňiz bilen Agdyr maşgalada toýlanýan dabarany açyp, goşa jowanyň ak ýoluna bir ak pata berdiň. Toýlar gutly bolsun, gaýnatlarym gutly bolsun. Başlygyň. Sağ olun. Kadirli mehmanlarına, şun Nagiýewler, Agdylbek Nagiýewlaryň dowamaty, maşgalady, çoğulukları, Arap daýym, Badyrul daýdamyň, Arap daýym, Ejegul daýdamyň oğullary orada geldi. Şerin gyýdymyz bilen durmuş toýuna gadam basdylar. Ştoýa gelen mehmanlarına hoş geldiňiz diýer. Orada geldi. Daha bilen şerin gyýdymyza bagyt durmuş arduw edýär. Goý bularyň jarlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, dowamaty dowam bolsun. Şuňa alak toýlar hemmemize näsip etsin, uruğundan belent bolsun, toýlary gowy edip geçireli. Başlarımdan toy alparca ol ýigitlerden toýlary gowy geçirer diýip umid edýär. Hemmäňde toýlaryňyz gutly barak bolsun. Berekeler köp sag bolun. Aman Murat aga janyňyz sag bolsun. Aýdyna odan arzuwlaryňyz, dilekleriňiz elbetde ýaşlaryň iň bir gowullaryny, ýaxşy ýolaryny rawa bolsun. Indi hormatly mehmanlar, şeýle odan türkmen toýlaryna aýdymlar aýdylýar, odan tanslar edilýär. Häzir dawaramyzyň başyna toýmadyň ilkinji tansyny bagyt toýun toýlayan ýaşlarymyz edäýsin eger garşy bolmasaňyz. Şoň üçin häzir söýgü temasyna, söýgü mukamlar arasynda ajaýyp odan bir söýgü aýdymy elbetde estradamyzyň parlak ýyldy, biziň meşhur aýdymçymyz Wepa geldi bugün. Iň gowy gögün söýen aýdymlaryňyz bilen toýmazda biziň hyzmatyňyzda bolar. Häzir bir ýaşlarymyz üçin söýgü aýdymy. Murad Gelçan gelin sahnamyza söýgü tansyny teklip edýär. Yine bugün arzuwuma yetdim, bagtymy tapdym, durmuşymy bağladyk. Sen men kimin senki, ellerin bir bu toy bizinki. Allah'ım yetirsin bizi ikizimizin bir odan bağladyk.
buta dolur Büyümüze gelinde Ellerim çayla vursun Büyümüze gelinde Senin kiminsin ki Ellerin bir butoy bizimki Allah'ım yetirsin bizi ikizin bir Oğudun zamanı İnşallah Oğlumuz olsun Berekeler. Sağ olun. Bu bacan sağ olun, canınız sağ olsun. Ediz adamlar, hurmatlı mehmanlar. Şunu dabaral toy münasebetli toyun oğudan fırsatlar için bir vaqtın özünü bir näçe okutdun. Yuqar dereceli ýadygerlik ýadga alma okyply. Meşhur Şahzada video operator ýigitleri, şeýle-de berde foton suratçy ýigitleri bugün toýmazda bizin hyzmatyňyzda bolarlar. Ýaşlarymyzy bagyt köşküne geçirýäs. Her bir atanyň enäniň arzuwy asyrlar boýy ýylykly dowamyny däp bolup gelýän türkmeniň däbi ogul bolsa ýylendirip, gyýdy bolsa çykarmak we akjebe çürmek, altyn basagodan akjebe guratmak. Ynha bugün Nagiyevlaram şol arzuwlaryna ýetip, ýüreklerine ýakyn edýärlerini, mehriwalaryny bir tuprağın başa jemede mehriwan prezidentleriniň döwri wap, bagyt toýun toýlaýarlar. Tutamly toýlaryňyz gutmy berek bolsun, orada gelşan, şerni gelmez bagtly bolup oturan ýaşlarymyz. Bagtly bolup bagtly ýaşan toýuňyz gutmy bolsun. Ne hormatly mehmanlar toýmazda ýaşlarymyzyň şanyna arzuwlary, toý gutluklary. Orada gelşanyň mehriwan dostuny, şerni gelmeden edýär boýdoşuny bilelikde sahnamyza çagyrýan. Eger mümkin bolsa toýmadyň başyna ýigidin dostundan gelmeden mehriwan boýdoşunyň arzuwlary. Ýigidi tanarmyşlar onuň astyndan hem bile terkeşýän ýakyn dostundan. Perişde pek insanlyň lesinden dörendir ýakyn daşlarym, dostum niýeler. Şoň üçin Orada gelşanyň mehriwan dosty. Şerni gelmeden edýär boýdoşy bilelikde arzuwlary. Ol hormat bilen dostuňyň gaýy hasrat bolmasyn, elwan güller wagtynyň solmasyn. Bimakal şagy ösüp hazan ýerleri hiç şendäni gırdabyna almasyn. Ýigit dostlarynyň jany sag bolsun. Başlyn. Dostum, şundan bagtly bol. Şerin jara bagtly bolgulyry hiç haçan solmasyn. Berekeler göp sag bolun. Arzuwlar şeýle owadan saadar ile tasawwurlaryň bolsa gowuşdurýar. Şeýle-de ýadygerlik toý suratlary. Berekeler göp sag bolun. Oturan ýaşlarymyz. Bagyt toýunyň gutlyk arzuwlaryny ýene-de dowam edýär. Şahatlyk şowhun bilen türkmene maksus beýik ruhylentlik bilen. Orada gelşanyň mehriwan agalary, gelnejeler, edip ejekeler, hormat bilen jigileri, mehriwan dogullary. Atmada aýtsak ýatdan çykany bolýa, öýkeläni bolýa diýdi dogullarymyz. Şoň üçin ehli Nagiyevlaryň maşgalagdalary, mehriwan agalar, gelnejeler, edip ejekeler, hormat bilen jigileri, dogullary. Dünya gelip görüp durmuş sualın, şu neçen gözläp onuň jogabyn. Bugün toy toýlaýan goşa jowanyň şatlygy söýgüsi ýyllaryň meňdine siňsenip toy gününde dilek edýär, arzuw edýär. Orada gelşan bagtly bolun. Nagiyevlaryň maşgalagdalary, mehriwan agalar, gelnejeler, edip ejekeler, hormat bilen jigileri, dogullary elbetde ýaşlaryň söýgüsiniň şaýady nikah edipleriniň gowşurýar. Şoň üçin hormatly sahnamyza çagyrýan mümkin bolsa
toy mikrofonu qo'larak kelib, yaşlarımızdan niyetlen, yürek arzularınızı beyan etseniz. Aqlyk bilen, päklik bilen goşalın. Dünyadaki gelineceler ağalar. Nusxa alsan yine 18 yıldan gelinecedir ağa olacak çağalar. Görüşlerde görünmesin acı yaş, yürekleri erkin olsa almasın. Atanı perdentten, nesli atadan, hiç şırdat, hiç kaçan ayrı salmasın. Başa ahiriyet bolsun cahanna, ene yere acı göz yaş dökmesin. Günne adamların yasını değil de, toyda görülüp bulun bağırısın. Toy olsun. Toy olsun her gün her öydü. Oğul olsun, qıyız olsun ayalı. Oğul yürüp, qıyız çıkartın xoğsarlar. Qoğzat yok bu cahanna toyalı. Hani gelin, ağalar, mehkavan gelineceler, edid edecekeler, hormat bilen zegileri, mehkavan doğulları, yani nagifların maşgalagdaları. Ilete, yaşların sevgisinin şayadı, nikah ediklerinin qoğuşarıya. Şonsin, hormat bilen. Sahnamıza çağıryan ediler, gelin karıştırmalıyın. Toylarınız kutlu olsun, kaynatlar kutlu olsun. Başlayalım. Ağam Arap elmidama gelinin hizmetini görsün. Bağıtlı maşgallığın biri olsun. Aradı gelip doğuncugum şırın gelin bilen bağıtlı yaşa. Elmidama bağıtlı ocaklan biri olsun. Qatarlı ve hürmetli toy taçan edil mihmanları menim saatlıklı bir todum sayadı bol. Bak yurcim aradı geldi şundan şeyler gelinimiz sırının Şoň toturun baat toynuňyzy otlayan baatly borum gaýnagama eltime hyzmatyň bersin kiçirek soğudymma goşurmany urusady. Yurjim bahtly bol, bahtly ýaş. Ağamjan ora gelin bilen şirin bilen baatly bolun. Biremire dogalym atyndan mutlyň toy. Berekela köp sağ olun. Toy soğuk otur goşular, gaşalya şaatlyk şowgun bilen. Berekela köp sağ olun. Indi nikah edikleri goşular, hormat eden. Yaşların sevgisinin şayadı nikah edikleri. Başlayalım. Ağamjan bahtly bolun, goşagara. Berekela köp sağ olun. Toyumuzda en kadırlı, en ulu toy soğuğudu, nikah edikleri. Görün yaşlan keşfini, birbirine ışkını, yatladıp şa köşkünü, nur saçıp durup giyici, bir ayın bölügü, bir günün bölügü, misli tılla bağlığı bolup gelen bu giyici. Murad Elçan vakit oğlum sevginiz pek, nikahınız yeke tek olsun, ağırlıklarınız avreniz olsun, canınız sağ olsun. Ediz adamlar hurmatly ihmalary mehriban hylasdaşlar gudalarymyzdan arzulardan niyet ondan soňra işip joşup tans edýär. Şoň üçin orada geldigimizde ilim bilim teri ören mehriban mugallimlary bilelikde hylasdaşlar kollektiv oturan ýaşlarymyz. İnsanyň dünýäde örüňäli bäri ýaşaýyşyň başynda bardyr mugallim. Ilim ýüze çykyp açyşdyräli, bilime çaýla nurdur mugallim. Sinadan geçmede berilmedi pata. Mukaddes saatlarda bolmazmış hata. Muğallima diýerler, ol ilim ata. Şol baha nasip ýazyr mugallim. Ilim bilim teri beren mehriban mugallimlary, mektebiň mektep jemaaty, ilimyň bilimiň atasy hesaplanýan beýgin salar, edidin salar mehriban mugallimler, şeýlede bilelikde hylasdaşlar kollektiv, ýigitler gyýdylar. Ul hormat bilen. Hani gelin, orada geçýän ilim bilim teri beren mehriban mugallimlary bilelikde hylasdaşlar kollektiv. Aylar aýlanyp dur, ýyllar geçip dur.
Bagyt ýolumyza ýalkyn saçypdyr. Görüň ýaşlar aquş deýin uçupdyr, kylaktaş oglanlar, kylaktaş gyýlar. Gara gözler bir-birine intizar. Sizde bir-birege belen sarpa bar. Her biriňiz bagytly etsin biri bar. Kylaktaş oglanlar, kylaktaş gyýlar. Mehwan mugallimler kylaktaşlar kollektiw bilelikde mümkin bolsa sahnamyza çagyrýan ediler gelin. Toylar bolsun adamlar. Bu gyzgyjyk, bu çäklici ömürde pelek bize toylu gülleri bagş etsin. Gaýy gussa bolma görsen, gursakda. Gel başlasın. Sağ olun. Hormatly toy saçanyň edil mehmanlary. Ana şu şahatly gülleriň birinde nagyflaryň toy saçanyň başynda jemlenip oturýar. Biziň okuwçymyz ta oraz geldi bilen şerniň baht toyuny toylap oturýar. Menim öz adymdan maşgalamyň adyndan hemde birinji orta mektebiniň mugallimler kollektiwiniň adyndan ýaşlary baht toylary bilen tüýsürekden gutlaýar. Olara berk jan saglyk uzak ömür durmuşlaryny egsilmez baht arzu edýär. Ejegul garyndaş Arap geliniň aýagy düşdüni hyzmaty bersin. Hemişe şu döwletli ojaňyza toýdyk gelelim. Ýaşlar batly bolun. Ýaşlar bagtly bolun. Klastaş bagtly bol, klastaşyňa tawatma. Klastaş bagtly bol, bagtly ýaşa. Klastaş bagtly bol. Klastaş bagtly bol, bagtly ýaşa. Klastaş bagtly bol. Bagtly bol, günni tapanyň pul, giýje tapanyň ogly bolsun. Klastaş bagtly bol. Klasaş bagtly bol. Klastaş bagtly bol. Berekela köp sag bolun. Toy sowgatlary şeýlede ýadygärlik toy sowgatlary. Berdi foton surutçylar sizin hyzmatyňyzda. Sağdan ýetirde bolun. Mehwan klastaş ýoldaşlar janyňyz sag bolsun. Indi üýşüp bir ýadygärlik toy suratlary, bir toýdan topguçy diýerler şoň üçin suratçylaryň sizin hyzmatyňyzda. Mehwan mugallimler janyňyz sag bolsun. Asaly käriňizde ulul sülükler arzu edýäs. Garyndaşlyk açýa iki maşgala. Toy dawara beslep bütün dünýäni. Başgaladyr bu durmuşda başgala. Agdybelik bolsun onuň bunyady. Ýaşlaryň bagtly bolmagy. Arzuwdyr ata bilen inäniň. Olaň arzuwlarynyň hasyl bolmagyny gelin dostlar, bizem arzuw eýläli. Gudaçylyk müňillikdir dogullar. Hergiz bozulmasyn guda gatnaşyp, şeýle kada bilen guda bolallar, bagtly bolsun. Süýçilikde gatnaşyp diýerler. Şoň üçin döwletli ojagyň agdyry maşgalaň täze garyndaşlary elbetde guda tarapdan gelen mehmanlarymyz bolýar. Şeren gelinimiziň ýeňesiniň ýolbaşçylygyna arzuwlaryny beýan etjek, guda tarapdan gelen mehmanlarymyzdan, ýagny edýlerimizden toy gutluklaryny haýyş edýäs mümkin bolsa, han gudalarymyz gelin. Nagiflaryň täze garyndaşlary, Arap agamyzyň, Mehwan, Ejegul ýeňemiziň hormatlanýan gudalary, täze garyndaşlary, guda tarapdan gelen edýlerimiz. Şeren geliniň ýeňesiniň ýolbaşçylygyna arzuwlaryny beýan etjek, guda tarapdan gelen mehmanlarymyz. Hormatly. Hani gelin. Hoş gördük. Hoş geldiňiz, safa geldiňiz. Döwlete döwraly, bagtly bagtyar, gafa geldiňiz. Tutumly toýlaryňyz gutmy berek bolsun, guda gatnaşygymyz oňdan bolsun. Janyňyz sag bolsun. Hoş gördük. Başlayalım. Baltym şerin göýüm orad bagtly bol. Dama bagtly ýaşa kulorýaryňyz sowmasyn. Hemişe şuň hyýatly şatly bolsun günleriňiz. Sag ol. Orad bagtly bol, bagtly ýaşa. Gürle. Şerin bagtly bol.
Geleneğin aynı içtim. Şirin bağıtlı ol. Bağıtlı izlen bir ol. Bal dedim şirin bağıtlı ol. Şirin cancığın bağıtın olsun. Durmuşuna mödün yala ovadın olsun. Şirin bağıtlı ol. Bağıtlı yaşa. Çıkanam şirin bağıtlı ol. Bıramır. Ovadın dünyada ovadan yaşa. Dağ yalı belent merteven olsun. Deniz yalı gen bağıtın olsun. Şirinciğin bağıtlı ol. Ovadan yal. Durmuşuna ovadan olsun. Bağıtlı ol. Şirin bağıtlı ol. Şirin bağıtlı ol. Doğancam şirin bağıtlı ol. İyi ovadan onları arka ötmeyin. Berekala, köp sağ olun. Kudalarımızdan soğuklar kavuşurlar. Sağdan neytir. Mümkün oldu. Aşağıya saatlik şovkun bilen. Arzularınız hasıl olsun. Berekala, köp sağ olun. Kudalarımız canınız sağ olsun. Aydan arzularınız hasıl olsun. Yaşlarımızdan in bir qoğullarını, yaxşılarını rava olsun. Hurmatly mehmanlar, ediler niha toymazda yaşlarımızın hurmatını, arzuların toyğutlarının, dileklerin şayady boldyk. Allahym ählice hem hasıl olsun. Indi bir telem tans edäýin. Mehmanlarım, dawramy dowam edýär elbetde şu günkü bagy tagşamyny, owadan agşamyny toymazdan dawramydan aýdymçy. Türkmen estradynyň parlak ýyldy, bizim meşhur aýdymçymyz Wefa geldi. İň gowy göwün seýen aýdymlaryňyz bilen sizin hyzmatyňyzda ýürüýte tansa meýilli ýaşlarymyz üçin. Wefa geldi. Assalamu alaikum, mehruan adamlar. Akşamınız hayırlı olsun, işleriniz açık olsun, toylar kutlu olsun. Orazan bağıtlı oldu, merteben belent olsun, oğlunuzun kän olsun, canın sağ olsun. Yeneki yıllarda oğul toyunuza, kıyız toyunuza gelip katnaşmak, şahatlanmak, tans etmek, hemmemize nesip etsin. Bağıtlı olun, bağıtlı yaşa, kapınıza elmeden ama toy dik geleylin. Hemmenin ocuğunu, şular yağlı, oğlu yürümek, kıyız çıkarma toylar, her kime nesip etsin, toylar kutlu olsun, orazan bağıtlı oldu. Yine vurgadak. Mehruan adamlar, bir toymuzun başını, bir şoğul edip bir el çarpay elin yaşlarımızın şanına. Yok, ay yok, men ağlalaşım. Bir ağdaş Nasrenyan qov götürür yali, bir özümüzü götürmesek bilýäňiz da. Bir işläde aşalya, o adamı joşturýar, tans etdirýär. Bir ağdaş kömek edýär da. Yaşlarımızın şanına, toyumuzun başına bir şoğul et bir el çarpýasmy? Ana, görýärmi, gudalar görýärmi? Tansa garaşýaly. Hemmemiz tans edýäs. Owadan şoğulaydym ne tans salyry. Ýürüýte siz mehruanlar üçin. Beğüller gül açana, alma yanaklarda, bizde kimin doğdum, anor anorza, şartlara dizden yer gönlümde yoktur ölüm, dine sensin gereğim, anor anorza, saçın şamar bollum bimar,
baktı bolar. Yaşlara gül koşturun, ilim toyu işirin baktı bolar. O da Türkmenistan ya da insan edilsen baktı bolar. Yaşlara gül koşturun, ilim toyu işirin baktı bolar. Baktı ol, baktı ol, büyükleri yurdum benim. Toy olsun, bayram olsun, şart olsun halkım benim. Baktı ol, baktı ol, büyükleri yurdum benim. Toy olsun, bayram olsun, şart olsun halkım benim. Sözlerim, sözler, toylum şanına. Dinle, söyle, dinle, arzu şanına. Gerekeme abi. Gülüp bana seyredip sen, yüreğimde sevgi dürüdüp sen. Kuş oduna yanırıp sen, duydum seni gülerim. Kuş oduna yanırıp sen, duydum seni gülerim. Gülerim, gelsene yanıma, otları sanma sen benim canıma. Gülerim, gülerim, duydum seni gülerim. Sen bana oyna. Bay bay. Bahar ayına açıp güller, yıkı koyup gittim neler. Uzak gecelerini ağlaya, ağlama mehdim ağlama. Uzak gecelerini ağlaya, ağlama mehdim ağlama. Durmuşumun mehirli gülü, sen bağımın bir bilbili. Son aşığımdır gülü, ağlama mehdim ağlama. Son aşığımdır gülü, ağlama mehdim ağlama. Yeah. Ayım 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 öyle, ayağını tay öyle. Ayım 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 öyle, ayağını tay öyle. Ölüm yüzüme düşece, ölümce taşların örün karayın sürmeyin böyle. Ayım ayım ay böyle, ayağını tay öyle. Ayım ay böyle, ayağını tay öyle. Toymaker, oyna! Manatsi! Allah Allah ya baba, selam aleyk ya baba. Allah Allah ya baba, selam aleyk ya baba. Sidi Manzur ya baba, Binci Kursur ya baba. Eller yok orada.
Devlet sayar mı? Devlet sayar mı? Gece mi? Gece mi? Eller görü mü? Eller görü mü? Şahzade! One, two, three, let's go! Yine. One, two, let's go! Gecemen işkenleri. Pasiba. Oğlum ayıplar devam ediyor. Kümüştefenin yolu burada rüyar, Kümüştefenin yolu burada rüyar. Ecevidi görmedim akşamda rüyar, şamada rüyar. Ecevcanı görmedim akşamda rüyar, şamada rüyar. Attın kenarı, olsun hanımı, attın kenarı, olsun hanımı. Vay vay ecevcanı, canıma vurma. Vay vay ecevcanı, ben sana vurma. Attın kenarı, olsun hanımı, attın kenarı, olsun hanımı. Vay vay ecevcanı, canıma vurma. Vay vay ecevcanı, ben sana vurma. Yine. Ya. Hadi. Kümüştefenin yolu burada rüyar, Kümüştefenin yolu burada rüyar. Ecevidi görmedim akşamda rüyar, şamada rüyar. Ecevcanı görmedim akşamda rüyar, şamada rüyar. Attın kenarı, olsun hanımı, attın kenarı, olsun hanımı. Vay vay ecevcanı, canıma vurma. Vay vay ecevcanı, ben sana vurma. Attın kenarı, olsun hanımı, attın kenarı, olsun hanımı. Vay vay ecevcanı, canıma vurma. Vay vay ecevcanı, ben sana vurma. Easy now, no need to go down. Easy now, no need to go down. Rock that run that. Easy now, no need to go down. Easy now, no need to go down. Orazik, bak doğdu. Kırnını göstergeli büyük bağlı. Bu dolu büyük bağlı. Sayar mı? Sağda. İşte. Bir gazı. Yallah habibi. Sanuri. Şakir Malin abi.
Production. La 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 Arabi Lila pila La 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 Şadane Production Ellen خبيت والخيبي ميغا مايا مشتري اللي خبيت والغيبي ميغا مايا مشتري مايا مشاني وفكر فيك مايا مشاني وفكر فيك لكن لغد كده لا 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 خلاص وشطة لا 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 اللي خبيت والغيبي ميغا مايا مشتري اللي خبيت والغيبي ميغا مايا مشتري مايا بيشاني وفكر فيك مايا بيشاني وفكر فيك لكن لغد كده لا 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 Hani komşular, oturamılar, dans ediyor. Alvan alvan güllerin alıp atrafınca nazarlar salıp mahallege keler edin musikanı koyvalıp Halle haman yadımda Halgen dedin yanımda Seni candan sevgendim En güllegen anımda Hani bile Kup Jiguli kup Jiguli Esakadı sevgimizde Jiguli
ikimiz hem begıba ismimiz yazar idik esinde mude var halle kaman yadımda halgin dedin yanımda seni candan sevgendim en güllegen anımda hani biledik de kıp jiguli kıp jiguli eseferde sevgimizde eşliguli koşunu gülü kızganadı seni menden aşağı gülü ay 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 kıp jiguli kıp jiguli eseferde sevgimizde eşliguli koşunu gülü
Orazik, Baktur,